Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2017-nji ýylyň 25-nji oktýabry. Hepdeniň çarşamba güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Olar günüň sagatyň täzeliklerini dinleýän, olar bilen hedmen ýogşan anyny gurban tanış edýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson New Delhi'de iki ýurdun gatnaşyklaryny çuňlaşdyrmak we Hataýyň barha ösýän täsirini garaşdyrmak tagallarlarynyň çägine kinni ýolbaşçylar bilen gepleşip geçirýär. Tillerson Hindistanyň ganym duşmany bolan Pakistana eden saparyndan soň 25-nji oktýabrda Premier Minister Narendra Modi we beýleki ýolbaşçylar bilen duşdy. Birleşen Ştatlar Islamabady islamçy jeňçilere goraw pena bermekde aýplanandan soň Amerikan Pakistan gatnaşyklarynyň sowanyny gaýdylýar. Tillerson geçen hepde Washingtonyň Hindistan bilen hyzmatdaşlygy ören çuňlaşdyrmak isleýändigini sebäbi Abbasanyň tebitde gülläp ösýän demokratiýalaryň öňbaşlygyny azat we açyk regiony öňe sürmek maksat edilýändigini aýtdy. Ol New Delhi 24-nji oktýabrda Islamabaddan geldi. Tillerson Islamabadda Prezident Donald Trump'ın Pakistan ýurt içinde hereket edýän jeňçiler we terrorçylar ýok etmek tagallatyny güýçlendirmeli diýen sözlerini gaýtalady. Şeýle-de Tillerson Pakistanyň jeňçilere garşy söwüşlerde edýän pidakarlyklarynyň gadyr gymmatynyň bilinýändigini bellädi. Owan resmisi jeňçilerin Gunwatardaky Farah vilayatyny howpsuzlyk postuna hüjüm edip 9 eskeri öldürenliklaryny, 4 eskeri bolsa yaralanlyklaryny aýtdy. Vilayet häkimliginiň sözçüsü Nasir Mehri hüjümüň 24-nji oktýabryň giýişlik amala aşyrlandygyny we 3 sagatlyk atışyga yaragly darkaşa ýadanlygyny aýtdy. Netijede söwüşe owan uruş uçurlary hem çekildi we Taliban söwüşçüleriniň 17-si öldürildi diýip Mehri aýtdy. Hüjümüň jogapkärçiligini Taliban jeňçi topary öz synarly. Şu aralykda Gunwatardaky Herat vilayatynyň gubernatory Jeylni Farhat Azatlyk radiosynyň owgan gullugyna 24-nji oktýabrda urulan howa darabalarynyň Taliban jeňçilerine agyr ýetki çekdirendigini aýtdy. Bu howa darabalary Şarif etrawyna jeňçileriň maslahat üçin toplanan ýerine uruldy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Prezident özüni resmi taýdan maliýe emlaklar meselesini arasda saklayan hem bolsa Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň ýakyn töwerew dostlary we garyndaşlary bilelikde 24 milliard dollara golay baýlygy kontrolly edýärler diýip global derňew topary bilen garaşsyz Rus gazetiniň bilelikde taýýarlanan hasabatyny aýdylýar. 24-nji oktýabrda Putin we proksiler ady bilen çap edilen täze hasabatda Putiniň ýakyn töwerewiň maşgala agdalarynyň, köne dostlaryň, maşgala agdasyny öwrülen dostlaryň garşyk toplumyndan düzülenligi, olaryň uly girdejeli biznesleriniň ýa döwlet kontrollugyna näwitgaz pudu ýa-da beýleki döwlet kompaniýalary bilen ýyl teşkilligi aýdylýar. Täze hasabatda Putiniň ýakyn töwerewine girýän iň baý adamlaryň sany hem getirilýär. Bu sany guramaçylykly jenaýat we korrupsiýa habarlaryny çap edýän proýektiň bilelikdäki tagallarlar esasynda düzüldi. Halkara derňew habarlar platformasy onlarça girdejisiz merkez jurnalistler, habar guramalary we Orsiýetiň Novaya gazeta atly garaşsyz neşir tarapyndan döredildi. 25-nji oktýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherine terrorçylykda aýplanýan 11 sany hukuk aktivistiniň sus teljerişligi başlandy. Egerde günäli tapylsalar olara 15 ýyla çenli türme tutsaglygy garaşýar. Aktivistleriň arasynda Halkara Güney Geçiş Guramasynyň Türkiýedäki wekili German we Şwed raýatlar hem bar. Olar jemgyýetde başbaşdaklyk töretmek, ýaragyl terror guramasyna agdap bolmak we kömek bermek aýplamalaryny aýplanýar. Berlin bu jenaýat işini düýpden düşnüksiz we esassız diýip häsiýetlendirdi. Düýp Londonda ýerleşen Amnesty International guramasy bu aktivistleriň özleriniň adam hukuklaryny ananmaklarynyň başga hiç bir esassız tutsak edilenliklerini aýtdy. Prezident Nursultan Nazarbayewiň hökümetini tanqidlandan soň Ukraina gaçan gazak bloggeriniň ýygyna Gazagystana ekstradisiýa edilmek gorkusy bar diýip bloggeriniň aklawçysy aýtdy. Janar Ahmet 21-nji oktýabrda Gazagystanyň galplyk aýplamalary talap esasynda Kiýewde tutsak edildi we 24-nji oktýabrda onuň 18 günläp tutsakda saklanylmagy buýruldy diýip aklawçy Vladislav Hrishchenko aýtdy. Hrishchenko Janar Ahmediň Kiýew sudyna çykarlan karardan soň aşlyk eglan edenligini hem sözüne goşdy. Kiýew regional polisiýasynyň sözçüsi Mikola Zhukovic, Bradan Ahmediň Ukraina häkimetleri Gazagystanyň ekstradisiýa talabyna seredýänçe tutsakda saklanmagynyň ahmarlygyny aýtdy. Ahmet Gazagystanyň mart aýyny 9 ýaşyndaky ogly bilen bile howpsuzlyk aladalary esasynda gaçdy. Hormatly dinleyijiler, siz habarlary dinlediňiz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Ermenistan, Türkmenistan bilen Iranyň arasynda gaz vergileri üstünde turan dagalar çözmekde araçy bolmagy teklip edýär diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri Ermenistanyň Erkramas neşrine salgylan habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Ermenistanyň energiýa ulgamy we tebigi serişdeler ministri Aşot Manukyan Yerewanyň bu teklibi barada 20-nji oktýabrda geçiren medeniýet ýygynyna gurrun beripdir. Ermeni ministriniň sözlerine görä Yerewan Iranyň üstünden türkmen gazyny almak isleýär. Emma Iranyň demir gazygyna Türkmenistan bilen Ermenistany baglanşdyrýan gönü geçirji ýok. Diýmek bu ýerde diňe Iranyň geçirjilerini ulanmak galýar. Emma Manukyan türkmen gazyny Iranyň gaz üçinçilik ulgamynyň üstü bilen geçirmegiň Yerewan üçin amatly bolmaýanlygyny sebäbi Iran geçirjileriniň tranzit ýoluny 3 hesse golay udalýanlygyny aýdýar. Ministriň pikirine görä Yerewanyň Tehranyň we Aşgabatyň arasynda gaz sowdasynyň ýene bir mümkinçiligi bar we ol Aşgabat bilen Tehranyň arasynda gaz tölegleri bergisini çözmek bolup durýar. Biz Türkmenistan bilen Iranyň arasynda gaz tölegi gatnaşyklaryny sağlaşdyrmakda öz kömegimizi teklip etdik we olar bu teklip bilen alalaşdylar diýip Manukyan aýdypdyr. Onuň tasdiklamagyna görä taraplar bu sowdada alış-çalış usulyny ulanyp bilerler. Emma Türkmen medeniýetinde bu habar tasdikleýän ýa inkar edýän maglumat görünmedi. Ermeni resmisi Türkmenistana $1,5 milyard gowrak bergisi bolan Iranyň Ermenistana gaz berjekdigini, Yerewanyň bolsa öz gedeginde Türkmenistana Iranyň bergisiniň ýerine başga harytlary berjekdigini aýdýar. Adatlyk radiosynyň odal habar berýäli, Türkmenistan 2017-nji ýylyň başynda gaz bergileriniň wagtynda tölenmezligi üstünde turan oňuşmallyk derarly Irany berýän gazyny togtatdy. Şondan soň Iran medeniýeti Iranyň milli gaz kompaniýasynyň müdiri Hamid Reza Aragynyň aýdanlaryna salgylanyp Iran tarapynyň Türkmen tarapyny halkara arbitraj sudyna bermekçi bolýanlygyny bir näçe gezek habar berdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bu haýbatlara jogap edip Türkmen Iran gaz dawasy boýunça 2 gezek resmi beýannama ýaýratdy we Iran tarapyny meseleni syýasylaşdyrmalyga çagyrdy. Şeýle-de Aşgabat Iran tarapyny 2013-nji ýyldan beri öňe berilen gaz üçin bergisini ödmekde zerur tagarlalar etmezlikde aýplady. Käwr maglumatlarda Iranyň 2006-2016-njy ýyllarda Türkmenistanyň jemi 74 milyard kub metrden gowrak gazy satyn alanlygy habar berilýär. Aşgabat bilen Tehranyň arasynda gaz dawasy 2016-njy ýylyň aýagynda Türkmengaz Iranyň milli gaz kompaniýasyndan $1,8 milyard $2 milyard çenli bergisini ödmegini talap edenine turdy we şu wagtda çenli çözülmän gelýär. Şu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň awgust aýynda Ermenistanyň sapar wagtynda Türkmen we Ermeni taraplar Aşgabat bilen Yerewanyň arasyndaky sowda energetika hyzmatdaşlyklaryny giňeltmegiň maslahatyny etdiler. Maglumat üçin aýdylsa 1990-njy ýyllarda Türkmenistan Ermenistanyň esasy gaz üçinçileriniň biri bolupdy. Emma Ermeni hökümeti Russiýanyň Gazprom karhanasy bilen şertnama baglaşandan soň ýagdaýlar üýtgedi. Häzir käwr maglumatlara görä Gazprom Ermenistanyň gaz harajatlarynyň 80% töweregini üpjün edýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Medeniýet e-mail bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Medeniýet e-mail bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Rus we türkmen diplomatlary iki ýurduň arasynda terrora garşy görüş tagallalaryny utgaşdyrmak barada alalaşdy diýip Russiýanyň daşary işler ministrligi Sişen wegini habar berdi. Russiýanyň TASS habar gurulugynyň Moskwadan ýeradan habaryna aýdylmagyna görä Russiýanyň daşary işler ministriniň ornwatary Oleg Sremolow bilen Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornwatary Wepa Hajiýewiň gatnaşmagyna halkara terrorçylygyna garşy görüş meselelerine bagışlanyp Rus-Türkmen konsultasiýalary geçirildi.
Taraplar halkara terrorçuluğuna qarşı durmak hyzmatdaşlygyny iki döwletiň arasynda syýasy derejelerde we degişli gulluklar derejesinde puwtalandyrmak meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar diýip ministrlik aýtdy. Rus we türkmen diplomatlar hyzmatdaşlyk esasy halkara formatlarynyň çägini Birleşen Milletler Romasynyň we Howpsuzlyk Geňeşiniň terrorizme garşy alyp barýan tagallalaryna goşulmak bilen utgaşdyrmak zerurlygyny tadylar diýip habardaýdylар. Şeýlede diplomatlar bu tagallalar İslam döwlet terror toparyny we şoňa meňdeş beýlek guramalar derbi dagyn etmek, terrorizm maliýeleşdirmek we terror ideologiýasyny ýaýratmak, togutmak goýunça alınıp barlayan global tagallalaryň çägini utgaşdyrmak zerurlygyny bellediler. Mundan başga taraplaryň Merkez Aziýada howpsuzlyk meselelerini şol tanyny goňşy Awganystanyň gelýän terror ýylteşikli wekimleri ara alyp maslahatlaşanlyklary aýdylýar. Konsultasiyalar Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk ruhuny geçirli diýip Rus diýiminiň web-saýtyna bellenilýär. Ýatladýar, oktyabr aýynyň başyndan bäri türkmen Rus gatnaşyklary ýygyjamlaşyp başlady. Vladimir Putin aýyň başynda 5 ýyllyk ara kesmeden soň Aşgabatda sapar etdi. Prezident Berdimuhammedow 11-nji oktýabrda Gydanyň Soçyda geçirilen sammitine gatnaşyp Rus kärdeşine wepaly atly türkmen wujugunu sowgat berdi. Soňra 18-nji oktýabrda Russiýa Federasiýasynyň döwlet sekretary, Daşary işler ministriniň ornwasary Grigor Karasin Aşgabatda sapar edip türkmen prezidenti we Daşary işler ministri Reşit Meredow bilen duşdy. Mundan Rus medeniýetini Rus harbylar we ekspertler tarapyndan türkmen Awgan serkediniň mümkin bolan terror howpuna garşy durmaga taýýar dälligi hakyna pikirler aýdylypdy. İkinci tarapdan Rus resmiler soňky ýyllarda ençemegedek türkmen Rus serkedini berkitmäge kömek bermäge taýýardyklaryny dile getirdiler. Türkmen medeniýetine we Pahajiýewiň gatnaşmagyna Moskwada geçirilen duşuk barada maglumat berilmedi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda çağalar bağlarynyň tölegleriniň birdenke 10 esse ýokarlandyrylmagynyň ideýany Aşgabatyň orta mekdepleriniň aglabasynda okuwlaryň tölegli edilmejektigi barada bildirişler asyldy. Ýatladyp geçsek, şu aýyň 1-nji 10 günlüğünde ýurtdaky çağalar bağlarynyň tölegleri paýtagtda 10 manatdan, welaýetlerde 8 manatdan 80 manada ýokarlandyryldy. Bu waka ýurtda inatalaryň köpüsiniň nägileliklerine, Daşow welaýetinde bolsa çağalar bağına gatnaýan raýatlaryň onlarçasynyň protest ýürüýüşini geçirmegine sebäp bolupdy. Adatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä paýtagtyň tasy ähli mekteplerinde şol sanda 11-nji mikroraýondaky 50-nji, Çoğunly pasiýolugynaky 54-nji, Hitrovka sewitindäki 9-njy we 14-nji mekteplerde bildirişleriň asylmagyna çağalar bağlarynyň tölegleriniň gymmatladylmagynyň ideýany orta mekteplerde okuwlaryň hem tölegli ediljekdigi barada ýyl arasynda ýaýranmışlar sebäp boldy. Elbette sormuşmuşların öňüni anmak üçin edilen iş bolsa gerek, onu anyk bir jogap berýän adam ýok. Öňü mektebin direktory, onuň okuw terbiýeçiligi işleri baradaky ýa-da guramaçylyk işleri baradaky ornmagarlarynyň käbiriniň tasdiq etmegine görä mekteplerde o diýen uly bolmadyk bildiriş asylypdyr. Mektebin diňe bir ýerine däli adamlaryň gözüne iýläjek 3-4 ýerde asylyp goýulypdyr. Türkmenistanyň
ýa-da orta mekteplerdäki bilim mod, şol bilim modlugyna da galya diýilen manidäki bildirişe asylypdyr. Dip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Azatlygyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan muallimlaryň we mektep ýolbaşçylarynyň ençemesi Etrap Halk Magarif bölüminiň, Velayet Etrap bilim bölümleriniň we Türkmenistanyň bilim ministrliginiň wekilleriniň mekteplere gelip muallimler bilen düşündiriş mazmunly ýygnaklary hem geçirýändigini aýdýarlar. Soyunaklarda da ihafi edilen gurrun iyilisinde görüyte doğulturlayanlar var. Bir mekteplerdeki okuwlaryň teröwli boljakdy. Bir yalan gurrun Türkmenistan'da mekteplerde umumy orta bilim hokmani döwletler siz gowulmeli. Hem de iyilisinde şeylemişmişler ýaýradýarlara jogap bermeli. Mekteplerde bilimler öňe mutlu inden mutlugyna ýazak diýip gurrun edipdirler. Dip Bugaýew muallimlaryň we mektep ýolbaşçylarynyň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Ýatladyp geçdik şu ýylyň sentýabr aýyndan başlap Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň ýarysyndan köpräginde okuwlar hem tölegli görnüşe geçirildi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatyň döwlete değişli idaralarynyň we ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek dawaralara gatnaşan studentler we döwlet işgärleri bilen duşuklary geçirendigi hemde bayramçylyk çärelerinde giýmeli edilen eşikleri satyn almadyk çäreçilere köpçülükde gödök käýändikleri barada habar berilýär. Bu barada Aşgabatyň Arhitektura we Binagarlyk institutynyň, Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň studentleriniň hemde Aşgabatyň dokma fabriginiň işgärleriniň ençemesi Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerine gurrun berdiler. Şol ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň käbir studentlere özüm köpçüliň içinde ol her okuw jaýyndan gatnaşmak diýenler 200-300 tane student gatnaşýar. Şol bile koýarlarynyň durry kurtlaklaryň arasynda gaty gödökli garaşdyrlar näheren diýýärmişler. Şol rektor ýa-da prorektor ýa-da bilim ministrliginden gelen wekil. Siz näme üçin şol öňünde edilýär şunça uly ýaşlyga bir jogap berjek bolanlar, hany sizde jogapkärçilik duýgusy size hökümet stipendiýa töleýär. Bir aýly stipendiýany garaşsyzlyk üçin sarf edenizde näme bolýar şunu ýaly gödökde araýarmyşlar. Dip Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew studentlere we döwlet işgärlerine salgylanyp aýtdy. 24 oktýabrda geçirilen bu duşuklarda ýokary okuw jaýlarynyň resmileri we Türkmenistanyň bilim ministrliginiň wekilleri şu ýyl tölegli fakultetlere okuwa giren studentlere ýurtda geçirilen çärelere gatnaşmalydyklary we olary egin eşikleri satyn almalydyklary barada özleriniň we enatalarynyň öňünden duýdurulandygyny hem ýatladypdyrlar. Sizin okuw ýerinizde sizin özüňiziň de boýnuňyzda şuratlar dakylly ata eneleriňize de şuratlar aýdyldy. Şol okuw töleginden başga da şunu ýazatlar söýlem çykdyjy etmeli bolarsyňyz diýip aýdyldy. Siz şuratlara razy bolup okuw berdiňiz. Indi näme söýlem aýdylýan zatlary ýarpýaçyk ýerine ýetirýäňiz diýene şu okuw ýerin özüm öz hasabyny töre okumary birinji kursulanda bir gidenliň ýüz alınıpdyr. Kursdaşlarynyň arasynda agdyrypdyrlar. Şol studentleri, ondan şol studentler käbir bilen gurrundaş bolanlar. Men okumak üçin girdim, ýöne beýdik meni gençleriň arasynda kemsitmek näme gerekli diýip ýerenýän gözüne ýaşar gurrun edýän studentlerim bar. Dip Bugaýew gurrun berdi. Aýdylmagyna görä käbir ýolbaşçylar bolsa studentlere we döwlet işgärlerine 27 oktýabrda bellenilje garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek bayramçylyk dawaralarynda giýmeli diýilýän egin eşikleri geçen ýyl şu çärelere gatnaşan çäreçilerden wagtlaýyn ýa-da kireýini sorap almagy maslahat beripdirler.
Dileredin bir günlük geyin öňe ýekäňden şol edilen talapdan üýtgeşik eýneşikli bolmaly diýipdirler. Dip Bugayev döwlet işgärleriniň we studentleriň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Ýatladyp geçsek Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26-njy ýyl dönümine bagyşlanyp geçiriljek bayramçylyk dawaralaryna görülýän taýýarlyk çäreleri ýagny marşirowkalar oktyabr aýynyň 2-sine başlanypdy. Şonu döwlet işgärleri we studentler bayramçylyk dawaralaryny giymek üçin ýürite eşikleri satyn almalydyklary barada özlerini tapşyryk berilendigini aýdyp, bu eşikler üçin aýal gyzlaryň 300-400 manat, erkekleriň 700-800 manat aralygynda pul serişdesini sarp etmeli boljakdygyny adatlygyň ýurt içindäki çeşmelerine gurrun beripdiler. Ýurtda aýlyklaryň wagtynda berilmeýän ýaşaýyş durmuş harajatlarynyň hem gün-günden gymmatlaýan wagtynda aýlygymyzyň ýaryny diýen ýaly eşige sarp etsek, soň özümiz nädip gün görmeli, çağlarymyzy nädip eklemeli diýip adynyň efirde agdalmadylygyny soran Aşgabatyň dokma fabriginde işleýän bir denan aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Daşary urt pasportdan almak isleýänlerden dil haty talap edilýär. Türkmenistanyň dowam edýän we barha agyrlaşýan gaýdalýan ykdysady kynçylyklaryň fonunda raýatlaryň daşary urtlara eklenç gözlegine has köp ýykyn etmäge başlandygy habar berilýär. Hatda käbir ýerlerde çağalar bilen garrylardan başga galan ýaşaýjylarynyň tutuşlaýyn diýen ýaly zähmet migrantlygy edýän owalara da duş gelýäni öňe sürilýär. Yerli häkimetler bolsa raýatlaryň daşary urtlarda zähmet migrantlygyna ýykyn etmeginiň öňüne geçmegiň ýolunu gözleýärler. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosuna maglumat beren Türkiýede işleýän Lewap vilayatynyň Sakarya etrafyndan bolan käbir zähmet migrantlaryň aýtmagyna görä, daşary urt pasportdan almak üçin arçynlyga baryp ýaşaýan ýeriň aradaky resmi namany almak isleýänleriň käbirinden ýürüte dil haty bermegi talap edilýär. Daşary urt pasportyny aljak bolsaň migrasiýa bölümine ýüz tutmaly. Olaryň isleýän dokumentleriň arasynda ýaşaýan ýeriň aradaky hat bar. Ýaşaýan ýeriň aradaky hat arçynlykdan alınýar. Arçynlyk bolsa daşary urt pasportu üçin ýaşaýan ýer baradaky resmi namany soraýanlardan ýürüte dil haty ýazmagyny talap edýär. Daşary urt pasportyny alyp daşary urda gitmek isleýänlerden ýazjak dil hatyna öz maşgala ýagdaýyny jikmejik aýan etmek islenýär. Çağala adamlar öz çağalaryny kime goýup ýa-da tapşyryp daşary urda näme sebäpden gidýänini dil hatyna düşündirmeli. Ýakyn hostarlary ýok bolanlardan bolsa aýan edilmekletine dolanmasa öz çağalarynyň we ýyzyndan galan zatlarynyň döwletiň hasabyna geçirilmegini isleýänligini bildirip dil haty ýazmagy talap edilýär. Dil hatynda görkezden wagtynda dolanmaýan migrantlaryň ýyzy idelýär we hostarlaryna ýa-da tanış bilişlerine basyş edilýär diýip Azatlyk radiosuna ýüz tutan Lewap vilayatynyň Sakarya etrafyndan bolan käbir zähmet migrantlary maglumat berýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmadylygyny sorap, bu temada Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan zähmet migranty bir denanam. Menden hem şeýle dil hatalylar. Men goýbermezler öýdüp işsizlik sebäpli eklenç üçin türkçe işlemäge gaýdanlygymy dil hatymda ýazyp bilmedim. Ýzymda bir näçe çağam garly. Goloýda arçynlyga goýup gaýdan dil hatymyň ýzyny iýdäp, organ işgärleri we şeýlede howpsuzlyk gullugundan gelipdirler. Olar men ýzyma dolanmamy talap edipdirler we eger ýzyna dolanmasa çağalaryny elinden alyp döwlete geçirer diýip haýwat atypdyrlar. Men ýzyma dolansam olary ekläp bilmejegime gözüm etdi. Häzir bir näçe ýyldan bäri türkçe işläp çağalarymy we olara seredýän hostarlarymy özüm ekläp ýörün. Men ýaly ýagdaýda bolanlar diňe Lewap vilayatynyň Sakarya etrawynyň migrantlary däl. Eýsem Türkmenistanyň beýleki ýerlerinden gelenlerem türkçe eklenjiň uğruna zähmet çekýärler. Biziň ýaly hala zähmet çekýänlere azar bermeseler gowy bolardy. Türkmenistana bize güzeran aýlar ýaly iş berilse, näme üçin daşary ýurtlarda sergezan bolaly? Türkmen resmiler ýurtdaky işsizligi çözsün. Biz ýzymyza dolanaly diýip ol öz başyndan geçirenlerini aýdýar. Ýer gelende belläp geçsek, Türkmen zähmet migrantlarynyň ýykyn edýän esasy ýurdu bolup durýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatlaryndan çen tutulsa, ýurtdaky türkmen migrantlarynyň sany ýüzlerçe müňe baryp ýetýär we olaryň aglabasy köne pasportly hem bikanun ýagdaýda. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaý barasynda degişli türkmen resmilerden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosuny başartmaýar. Gepler Azatlyk radiosu.
Efirde habarlar gündelik bilen ben Şaymirdan Ulmuradi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Badakhşan vilayeti strategik region bolandan sonra daşary ýurtly ekstremist toparlar köplenç bu vilayata aqqyn edýär dip yerli resmiler aýdýar. Badakhşan vilayetiniň 4 etrafında merkezi adiýaly jeňçiler yerleşipdir. Olaryň arasynda Türkmenistanly jeňçileriň bardygyny Awganystanyň Milli Mejlisiniň Badakhşan vilayetiniň agdasy deputat Zikriýa Sowda aýdýar. Daşary ýurtly jeňçileriň Badakhşana toplanýandygyny deputat habar berýär. Vilayetde howpsuzlyk şertleriniň barha yaramazlaşýandygyny bildirip deputat şeýle diýdi. طالبای خارجی هم آمدن که از ایورای چین هستند در اونجا و تعدادی هم از چچنیا هستند. Badakhşan vilayetinde Xitayly jeňçiler hem hereket edýär. Çeçenistanly jeňçiler hem Badakhşanda bar. Merkezi Aziya respublikalarynyň hususan hem Özbegistanly we Türkmenistanly jeňçiler hem Badakhşanda yerleşdi dip deputat aýtdy. Siyamiyana az Özbekistan ve Türkmenistan hastand. Badakhşan vilayetiniň Xostek atly sebtinde Tajikistanly jeňçileriň harby türgülleşik merkeziniň bardygyny yerli ilat aýdýar. Werduç we Yumgan atly etrafynda da merkezi Aziýaly jeňçiler mesken tutupdyr. Merkezi Aziýaly jeňçileriň arasynda Türkmenistanlylaryň hem bardygyny Werduç etrafynyň hakimi Muhammed Asif hem tasdiqlady. Uluswaly Werduç tasarrufi muhalifin ise Tajikistany, Kazak, Türkmenistany, Xona Werduç we Yumgan atly etraflar 2 ýyl bäri daşary ýurtly jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Daşary ýurtly jeňçiler yerli ýaşaýjylary gynamalara duçar edýär. Halk bu iki etrapdan gaçyp çykmaga mejbur boldy. Yerli ilatyň üýjaýyny Özbegistanly, Kazakstanly we Türkmenistanly militanlar iýeledi dip hakim belledi. Sonra Muhammed badasy muhalifin ise Badakhşan vilayetiniň hakimi Faysal Begzat bolsa daşary ýurtly jeňçilere garşy hawa darbasynyň urulýandygyny aýdýar. Hakimiň aýdýşyça vilayetiň Ragistan atly etrafynda daşary ýurtly terroristleriň bir muhim merkezine hawa darbasy urulypdyr. Hamalaty hawayi balay turistlar agaz şuda. Ragistan has ýek merkezi muhimşan. Badakhşan vilayetinde barýan ýagdaýdan Xitay hem hawatirlenme bildirýär. Uygur jeňçilerine garşy görüş üçin Badakhşanda käbir öňki meýdan komandirlerini Xitaýyň goldap başlandygy barada maglumat ýaýrady. Demirgazyk Awganystanyň Serpil vilayetiniň hakimi hem arada bir Türkmenistanly militanyň tutsak edilendigini aýdypdy. Ýöne Türkmenistanyň Kabuldaky elçihanasy bu habary redetdi. Türkmenistanly jeňçileriň Awganystanda bolup bolmandygyny Kabul resmiler hem henizeçeli tasdiqlap ýa redetmedi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Ortiýet boýunça derňewleriň fonuny Twitter syýasy mahabatlaryň eýelerini aýan etjekdigini aýdýar. Geçen ýyl Birleşen Ştatlarda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň dowamyny ortiýetli operativ toporlaryň goýan mahabatlaryny ýaýmakda tanqid edilýän sosial mediýa hem Twitter mundan beýlek ulanjylary syýasy mahabatlaryň eýeleriniň äşgär ediljekdigini habar berdi. 24 oktýabrda Twitter gelejekde değişli belliklerin siyasi reklamalara goşuljakdygyny we olaryň eýeleri baradaky maglumatlaryň ulanjylary ýetiriljakdygyny ma'lum etdi. Bu habar Facebook sosial media ulgamynyň özüni giňden tomoşa edilen siyasi reklamalaryň eýeleri dogrusyna has köp maglumat berjekdigini beýan etmeginden ay geçen soň peýda bolýar. Onlarça ýurtda esasy ara gatnaşyk serişdesini öwrülen iki kampaniýada geçen ýyl Birleşen Ştatlarda geçirilen saýlawlarda ses berijilere täsir ýetirmek maksady bilen ortiýetde ýerleşýän operativ toporlar tarapyndan eksploatasiýa edilipdi. Geçen ay Twitter ortiýet bilen ilteşikli 200 sany hasaby togtatdy. Şeýle-de agdalýan kampaniýalar Fransiýada, Germaniýada we beýleki döwletlerde geçirilen saýlawlara täsir ýetirmek finansygyny öz platformalarynyň ulanylyp ulanylmanlygyny derňeýänliklerini ma'lum etdiler. Gurrun edilýän sosial media kampaniýalary Birleşen Ştatlarda geçirilen saýlawlarda prezident Donald Trump'ın kampaniýasy bilen hyzmatdaşlykda ortiýetiň saýlawlara täsir ýetirmäge finansyonlygy dogrusyndagı aýyplamalaryň esasyna Birleşen Ştatlaryň Kongresinde we Adalet Departamentinden alınıp barlayan derňewleriň fonuny basyşlara sebäp bolýarlar. Bu aýyplamалary Kremlde Trump'da ret edýär. Twitter özünün blog görünüşünde çap eden maglumatyny reklamaları satın alýan adamlaryň şahsiýetleriniň, olaryň mahabatlary haýsy demografik toporlara gönükdirýänligi barasyndaky maglumatlaryň we jemi näçe tölew tölenendigini görkezýän sanlaryň ulanjylary aýan ediljekdigini habar berdi. Twitter täze üýtgeşmeleriň ilkinjilik bilen Birleşen Ştatlarda soňlugy bilen bütün dünýäde güýjü giýdiljekdigini aýtdy. Mundan öňe Silikon jülgüsindäki firmalar telewizion kanallarda we radio stansiýalarda efire berilýän syýasy mahabatlardaky açaçanlyk boýunça Birleşen Ştatlarda hereket edýän kanunçylykdan azatdylar.
24-nji oktýabrda Amerikaly senator Amy Klobuchar Twitter'ın gözeňine tutýan aýan edişliginiň fiýaty kampaniýalarda ýöň bolup barýan sosial media mahabatçylygy boýunça mümkinçilikleri düzgünleşdirýän kanunçylygyň täzeden seljirilmeginiň ornuny tutmaýanlygyny aýtdy. Demokrat Klobuchar Birleşen Ştatlaryň Kongresinde şeýle aýan edişligi hökmanlyk girýän kanunçylyga himayet edýär. Agdarýan kanunçylygyň beýleki bir himayetçilerinden senator Mark Warner Twitter'ın gözeňine tutýan üýtgeşmesi ilkinji oňyň ädim diýip öz Twitter hasabyna yazdy. Twitter gelecekde ýaýlyma goýuweriljek islenlik saýlaw bilen bagly mahabatlary syýasy hasap himayet edýär diýen belligi goşşokdugyny ma'lum etdi. Aýdyňlaşdyrmak maksady bilen mundan beýlek egerde siz saýlaw bilen bagly reklamany göreningizde biz mahabatçylardan özleriniň kampaniýalaryny äşgär etmeklerini talap ederis diýip Twitter'ın baş menejeri Bruce Falk özüniň blog makalasyna yazdy. Şeýlede Twitter syýasy guramalaryň saýlaw mahabatlaryny belli saýlawçy toparlary gönükdirmegini çäklendirjekdigini we öz düzgünlerini bozýan saýlaw mahabatçylaryny bir cezalandyrjak jerimeleri girizjekdigini aýtdy. Kampaniýa häzirki wagtda Twitter'da ýaýlyma goýberilen ähli mahabatlary adamlar görür ýaly tilsimler bilen hem üpçün etjekdigini ma'lum etdi. Twitter'däki soňky üýtgeşmeler käbir kanun çykarjylaryň geçen ýyl Birleşen Ştatlarda geçirilen saýlawlary täsir etmekde aýyplaýan galp hasaplar boýunça soraklaryna jogap tapmaz. Facebook'dan tapawutlykda Twitter ulanjylaryň anonim hasap açmaklaryny, awtomatik hasaplary we botlary ruhsat berýär. Birleşen Ştatlaryň Wekiller öýüniň binýadynaky Aňtuw komitetiniň ýokary derejeli demokrat wekili Adam Schiff Twitter'ın ýyljamlaşdyrýan açyşanlyk çäreleriniň ýasama ýa-da toplama mazmunlaryň gerimini giňeldiýän botlaryň ýaýwanlandyrylmagyna ýa-da online trollaryň agyz ağlardyjy maglumatlary üstünlükli ýaymaklaryna çäre bolmajakdygyny aýtdy. Facebook'un, Twitter'ın we Google'un başlyklary öňümizde hepde geçen ýyl geçirilen saýlawlarda öz platformalaryny ortaýetiň ulanışı barada maglumat bermek üçin Birleşen Ştatlaryň senatynyň we Wekiller öýüniň binýadynaky Aňtuw komitetleriniň huzuryna çykyş ederler. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň şu günki sanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.